Arslan Garagulov, inen ya gelinin bolmasa. Hasrata gark bolup geçer durmuşum. Yanыңda inen ya gelinin bolmasa. Gözlerinden eksiler mi göz yaşın, yanыңda inen ya gelinin bolmasa. Seni sylamazlar, goýmazlar hormat. Jogap berjek bolsaň tapylmaz gaýrat. Yüzüňi darap dur demirden darak. Yanыңda inen ya gelinin bolmasa. Giň dünýä daralar, sensiň artyk maç. Bir gün garnyň doýsa ýene bir gün aç. Sewer ýaryşgyny bolarsyň mätäç. Yanыңda inen ya gelinin bolmasa. Gelin gerek, ogul gerek, gaýdy gerek. Ýalňyzlyga yanar, gan ağlar ýürek. Durmuşda howes ýok, bar biderek. Mehriban inen ya gelinin bolmasa. Sanalgy insanalar geçer her demde. Bilen ýokdur belki ajal gapyňda, ýürek dağlap ağlanmalmaz gitende. Mehriban inen ya gelinin bolmasa.